Oğuz Xanyň ýürüşleriniň esasyna parahatçylygyň külli adamzat üçin belli bahasynyň ýokdugy hakynda pikirlenýär. Ýaý, hükümdarlyk, peýkam, ilçi diýilip hasap edilipdir. Gahraman arkadagymyz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow. Salam Mehriban parahatçylygyň ýaş şaparlar akyl paýhas bäsleşine gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar. Mehriban watanmadan berqara döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň her bir güni ajaýyp wakalary we täze üstünlikleri beklenýär. Munyň özi aýratyn hem hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna alynıp barilýan daşary siýasatyna hem has aýdym ýüze çykýar. Gahraman arkadamyzyň ýaşlar biziň geljegimiz diýen şuňur taýpasyndan we ýokary döwlet derejesindäki şöhretinden kemale gelen milli diplomatiýanyň hünärmenlerini taýýarlayan Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň gylmy gözlegleri hem şeýle wezipeleri amala aşyrmagy öňtürlendir. Şu günkü ajaýyp şol bir wagtda hem tolgunurjy waka institutyň garamagynaky ýaş diplomatlaryň mekdebi tarapyndan mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilýän parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bäsleşiginiň türkmen diplomatiýasy, parahatçylygy döredijiligiň we adalatly siýasatyň nusgasy atly tema boýunça geçirilýän ikinji ýarym final oýuny bolup durýar. Bu oýunyň temasy halkymyzyň gadymyetden gözbaş alýan taryhyna, milli däp desurlaryndan başlap döwletimiziň şu gününe alyp barýan içeri we daşary siýasatyna we diplomatiýasyna degişli gyzykly sowallary öz içine alýar. İlki bilen ikinji ýarym final oýunyna gatnaşýan şu günki mektep okuwçylarymyzyň ählisini tüýsürekden gutlamagy ruhsat ediň. Teň ähliňiz bäsleşiň birinji taýlama tapgarynyň durly temalarynaky oýunlaryndan ýeňişle geçip bäsleşiň ikinji ýarym finalyna gatnaşmagy hukuk kazanmaňyz. Geliginde bolsa şol hukuk kazanan okuwçylarymyzy tanışdyrmagy ruhsat ediň. Ýagşymrat Öwedow, Aşgabat şäheriniň dil dersleri çuňlaşdyryp öwredilýän 87-nji ýöri töleşdirilen orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär, kitap okumak we dil öwrenmek bilen ýakynan gyrklanýar. 2020-nji ýylda Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasy we Gojurly nesil okuw merkezini birlikde geçiren Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýyly münasibetli kitap okumak bäsleşigine birinji orna we ýene şol ýylda Senagatçylar we Telekeçiler partiýasy we Gojurly
Turlanyň okuw merkeziniň bilelikde geçiren kitap okumak bäsleşigini 2-nji orna 2020-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň ingliz tili dersi boýunça şäher tapgyryny 2-nji orna münasip bolan parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 1-nji oýunyň ýeňijisi. Aynur Döwlet Ýaryba Daşol vilayatynyň Könürgün şäherindäki Daşar ýurt dillerini ýörüýteleşdirilen 8-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Rus we ingliz dillerini bilýär, tarih dersini ingliz we nemis dillerini öwrenýär. Tarih dersi ingliz we nemis dillerini öwrenmek bilen ýakynan gyrklanýar. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 2-nji oýunynyň ýeňijisi. Hojamrat Baýliýew Saparmurat Türkmenbaşadynyň naky ýörüýteleşdirilen umumbilim Merýän mekdep-internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Tarih, hukuk, siýasat derslerini we daşar ýurt dillerini öwrenmek bilen ýakynan gyrklanýar. 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça döwlet tapgyryna 1-nji orna, Päk nesil we miras şahadatnamalaryny eýe bolan parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 3-nji oýunynyň ýeňijisi. Leyli Osmanowa Aşgabat şäherindäki dil dersleri çuňlaşdyryp öwredilýän 87-nji ýörüýteleşdirilen orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz dillerini bilýär, kitap okumak bilen ýakynan gyrklanýar. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 4-nji oýunynyň ýeňijisi. Diana Bespalova Aşgabat şäheriniň 2-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz dillerini bilýär, tarih, edebiýat we geografiýa derslerini öwrenmek we dörejlik bilen ýakynan gyrklanýar. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 3-nji oýunynyň ýeňijisi. Kakıgelli Akmuradow Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmenbaşadynyň naky ýörüýteleşdirilen umumbilim Merýän mekdep-internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Kitap okumak bilen ýakynan gyrklanýar we sport bilen meşgullanýar. 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça vilayet tapgyryny 2-nji orna, 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça vilayet tapgyryny 2-nji orna münasip bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 6-njy oýunynyň ýeňijisi. Kümüş Täç Muhammedowa Aşgabat şäherindäki dil dersleri çuňlaşdyryp öwredilýän 87-nji ýörüýteleşdirilen orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Kitap okumak we kuşda oynamak bilen ýakynan gyrklanýar. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 7-nji oýunynyň ýeňijisi. Intibar Tagan Nigazowa Balkan vilayatynyň Balkanawat şäheriniň ingliz tili, fizika we matematika dersleri çuňlaşdyryp öwredilýän ýörüýteleşdirilen 20-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär, kitap okumak, dörejlik bilen meşgullanmak hemde jemgyýetçilik çärelerini işen gatnaşmak bilen ýakynan gyrklanýar. 2019-njy ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça etirap tapgyryny 3-nji orna, vilayet tapgyryny 2-nji orna, 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça vilayet tapgyryny 3-nji orna, 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça vilayet tapgyryny 3-nji orna münasip bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 8-nji oýunynyň ýeňijisi. Oğuz ýoly müň ýyllyklara dowam. Oğuz ýoly agdy birligi rowan. Senasy dillerde ýanglanýa öwran. Oğuz ýaý adalatyň kemany. Oğuz oky parahatlyk kelamy. Ýaý başdyr oky ilçi oğudun. Pendi kem bolmasın dağdan doğumun. Ata baba felsefesi kovumun. Oğuz ýaý adalatın kemany.
Oğuz okuy parahatlık kelami. Oklar cem olanına hergi dövülmez. Bütövlük binyadıdır dövürlön. Ağzı birlik nişanına övürlön. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Yaydan çıkan oklar gaytmaz karadan. Ok kulludur, hemrasıdır yaradan. Ulu sili bir ağzı karadan. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. İyiler ceviz olsa maksatlar mırat. Hak söyün kişiden qalar yaxşı at. Himayet islene çelgi güç kuvat. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Dessurdur gök gülen zemini bağlan. Siyaset köngüllön küysünün anlan. Ilahdan peşkeş üytgüşük hal var. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Çağı yayran ilim coşğa kalp bugün. Adın zavıd etmiştir törün kalpların. Dostluğun eyledi dünya halkların. Arka dağın insan perver kelami. Oğuz yayı adalatın kemani. Hormatly bäýatleşige gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, gelingen näwese bäýatleşigimizde adalatly baha berjek, adalatly emillik etjek tähimdarlar geňeşi bilen tanışyp bolalım. Çary Niyazov, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Gatnaşyklary institutynyň dosenty, teknik ilimleriň kandidaty, Türkmenistanyň adatdan daşary we dowlat ýary ilçisi. Kakajan Canbek, Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Mawtumulady naky, Dil Edebiyat we Milli Golýazmalar institutynyň alim katibi, tarih ilimleriň kandidaty. Buzulgul Tağandurdyýewa, Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Mawtumulady naky, Dil Edebiyat we Milli Golýazmalar institutynyň uly ilmi işgäri. Hormatly pähimdarlar geňeşiniň agdalary, sizi bäýatleşigimizde hoş gördük. Sizden uly hormat bilen bäýatleşigimizde gatnaşýan okuwçylara beriljek soraklaryň bukjasyny açyp bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýäs. Çünkü bäýatleşme gatnaşýanlaryň emnesini gutlaýas. Nep taýsan sizin öňüňizde bukçada da şuňky bäýatleşikler baglanşykly soraklary jogaplar. Hormatly bäýatleşigimizde gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, men size ilki bilen bäýatleşigimiziň şertleri bilen tanyş edeyim. Bäýatleşigimiziň şertlerine laýyklykda häzir ikinji ýarym finalymyz 5 tane sowal-jogap menzilinden ibarat bolar. Size her menzilde bir sowal berilir we beren dogry jogabyňyz esasynda siz Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasyp bolarsyňyz. Şeýle hem Oğuz hanyň altyn ýaýyna tarap bir ädim öňe süýşersiňiz. Paragatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýgat bäýatleşigimizden ikinji ýarym final oýuny Türkmen diplomatiýaty, paragatçylygy döredijiligiň we adalatly siýasatyň nusgasy atly tema boýunça geçirilýär. İkinji ýarym final oýunumyzyň birinji mezgiliniň sowallary Oğuz Türkmen döwletiniň, Hun Türkmen döwletiniň we Parfiýa döwletiniň daşary siýasatyna we diplomatiýasyna bagşlanýar. Hormatly bäýatleşigimizde gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, biz birinji menzilimiziň ilkinji sowaly bilen ýagşy murada ýüzlenýäris. Birinci sowal. Video soragy halyşynas Ada Gutliýew berýär. Türkmenistanyň halk suratkeşi Ada Gutliýew. Men size şeýle bir sowalym bar. Gahrman arkadaşymyzyň janly rowaýat kitabyny aýdyşýaly ýomut hallaryny gawat gelýän Lawr nagyşy haýsy döwletiň şalyk nyşany bolupdyr. Gahrman arkadaşymyzyň janly rowaýat kitabynyň ýomut hallaryna duş gelýän Lawr nagyşy Parfiýa paçalygynyň ersak nesil şalygyna duş gelýär. Berekelle ýagşymlar, siz ilkinji berilen sowalymyza dogry we 4 sagada jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasyp boldyňyz. Bizim mezgilimiziň indiki sowalyna jogap bermek üçin Aynur size ýüzlenýär. Sowalnama
8. Hun hökümdary Laoşan Xitay imperatoruna şeýle ähäňdäki haty ýetirmek üçin ilçi ýollapdyr. Men Han döwleti bilen söwda etmek üçin serhatda bazar açatym gelýär. Han neweresinden gyýy alasym gelýär. Şeýle hem tuwdan edilen 10.000 litr çakyr, 5.000 hu ölçew däne, 10.000 bölek türlü görüşlü ýüpek mata we beýleki zatlar iýermeňiz isleýär. Şeýle ýagdaýda serhatda özara talançylygyň bolmazlygyny isleýär. Ünswerim sowal. Hun hökümdarynyň Xitay imperatoruna ýetiren bu haty nähili görnüşli resminamadyr. Bu ultimatum hat däldi, şol parahatçylyga çagyrýan hat bolup durýar. Ýagny uruşlaryň öňüne almak üçin şol bir-birine el uzatyp dostluk gatnaşyklary açmak üçin iýerilen hat bolup durýar. Aynur Gynanmaller, siz näde ol jogap berdiňiz? Men bilmediň indiki sowallaryna siz berilen sowallara dogry jogap beresiniz diýip umyt edýär. Aynura berilen sowalyň dogry jogaby şeýle. Hun hökümdary Laoşan Xitay imperatoruna ýazan haty duýduruş berýän hatlar bolup durýar. Şeýle hatlar dartgynlygyň öňüni almak, iki döwletiň arasyna gadaly dostlukly gatnaşyklaryň dowam etmek üçin ýollanypdyr. Xitayda biziň eýýamyzdan öňkü 2-nji, 1-nji asyrlarda hökümdarlyk eden Uji adly imperatoryň ilçileri Türkmen topragyna tarap ýöräp gelýärkäler, Parfiýanyň hökümdarynyň buyruguna laýykda serhatda olary 2000 atlydan ibarat goşun garşylapdyr. Haýwatly atly goşun bir tarapdan diplomatlary goramak maksady bilen, beýlek tarapdan bolsa olara Parfiýallaryň goşunynyň güýç guwatyny görkezmek maksady bilen uzak ýoluň dowamyna Xitayly ilçileriň ýanyndan aýrylmandyr. Gahraman arka dağımız, parahatçılık sazy, dostluk, dogonluk sazy. Biziň indik sowalymyz bolsa, Hoca Murat, siz şu niýetlenen. 4-nji sowalnama. Hormatly bäsleşimize gatnaşylar, gaderly myhmanlar, bize 4-nji sowalymyzy gysga belgimizde Seýdnazar Seýda adynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň uly muallimi, taryh ilmlarynyň kandidaty Jepbaroly Hatam ýollapdyr. Sowalymyzyň mazmuny şundan ibarat. Türkmen diplomatiýasynyň taryhynda ähdi peýman şertnamasy diýip adlandyrylýan şertnama haçan baglaşylýar we onuň manysyny düşündiriň. Biziň eýamyzdan 49-njy ýyla Hun hökümdary bilen Xitay imperatorynyň arasynda gol çekilýän şertnama boýunça şol ikisiniň nämelik uşmajakdygyny we ikisiniň diňe dogandygyny we parahatçylyk ýaşajakdyk hakyny ýürütip bile antitýärler, soňam şo bir depa çykyp ýürütip agat soýup kasam kabul edýärler şo ýerde. Ýürütip kasam şertnamasy bolup, oňa minniýe şertnamasy diýilýär başgaça. Berekella Hoca Murat, siz berilen sowala dogry we dürüst ýagdaýda jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Haýsy asar, haýsy zaman, farky ýok. Adamlar mudama parahat durmuş isläpdirler. Parahat durmuş halklara rahatlyk hem ösüş, bagyt hem eşret beripdir. Parahatçylyga söýgü, abadan ýaşaýyş halklaryň arasyndaky dost sogonlugyň putolanmagyna iterik beripdir. Şunuň bilen baglykda ata-babalarymyzyň hemişe parahatçylygyň tarapdary we dayanjy bolanlygyny ýene bir gezek nutmak isleýän. Şu ýerde şeýle bir maglumaty ýaklamak artykmaçlyk etmez. Hun imperiýasynyň hökümdary Xitay imperiýasynyň hökümdaryna hat ýazyp, iki döwletiň arasynda sowda gatnaşyklaryny ýola goýmak, dostlugy berkitmek barada pikirlerini mälim edipdir. Gahraman arka dağımız, Türkmenistan bir taraplygyň mekany. Hormatly bätleşige gatnaşyjylar, gaderly myhmanlar, parahatçylygyň ýaş çaparlarat akyl paýhat bätleşigimizde Leyli siziň bilen dowam edýär. Sowalnama 5. Gahraman arka dağımız öň tutugrak, kän geplemeýän adamlary mülakatly, söhbet etmäge meýilli kişilere öwrüýän juda wajib, işçiň häsiýetli. Laýtada diplomatik gepleşikleriň terişde hökmünde nämäni gözeňine tutýar. Gahraman arka dağımyzyň köp geplemeýän, sır saklaýan adamlaryň belýän serişdesi, uğur tapıçylyk serişdesi. Şöyle diliniň uğuruny tapýar, näde gurlatmaly.
Leyli ruhtan düşmeller, siz bizim beren soalımıza ne doğru cevap verdiniz? Inha mürdämizin eline size berilen soal bilen bağlanşıklı doğru cevabı yerleştirilen görüp bilersiniz. Kahraman arkadaşımız öň tuturak kän geplemeyen adamları mülakatly, söhbet etmäge meýilli kişilere öwürýän juda wajib işçiň häsiýetli ýaýtada diplomatik gepleşikleriniň serişde hökmüne çaýy gözüňe tutýar. Hormatly bäsleşmede gatnaşyşlar, gaderly mehmanlar, biz bolsa menzilimiziň indiki sowaly bilen Diana ýüzlenýäris. 7-nji sorak. Hesin şertnamasy nähili şertnama? Bu şertnama haýsy döwletleriň arasyna baglyşypdyr? Men soragyň jogabyny bilemok. Diana, gynän sakda siz berilen sowala jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň jogaby Hesin şertnamasy ýaraşyk we garnaşyk hakyndaky şertnama hasaplanýar. Bu şertnama gadymy türkmen hun döwleti bilen Hytaýyň arasyna baglyşylýar. Biz bolsa menzilimizi sowallar arkaly dowam edýäris. Birinci menzilimiziň indiki sowalyna jogap bermek kakageli siziň paýaňda düşýär. 6-njy sowalnama. Kahraman arkadaşymız ömrümiň manysatly kitabyna bu sözi hakynda nähili maglumat berýär. Kahraman arkadaşymyz ömrüň manysatly kitabynda bu sözüne bir sözüň manysy hökmüne many berýär. Kakageli ruhtan düşmeller bizim sowalymyzyň doğru jogaby Kahraman arkadaşymız ömrümiň manysatly kitabyna Oğuz Hanyň atasyny Alan Han dipdirler. Onuň Garahan, Urhan, Burhan, Buzhan atly oglary bolupdyr. Oğuz Han Garahanyň 5-nji ogludyr. Görnüşi ýaly Buzhan bilen Oğuz Han bir gandan, bir kök damardandyr diýip belleýär. Türkmen halkynyň taryhynda Oğuz, ýagny Oğuz ady bilen özüne lakam alan şahsiýetler ad däl Oğuz we Guz sözleriniň manydaşdan bellep geçýär. Sizem ruhtan düşmeller indiki mezilimiziň sowallaryna dogry jogap beresini umyt edýär. Biziň indiki sowalymyz kümüş siz üçin niýetlenen. 9-njy sowal. 395-nji ýylda Rim imperiýasynyň taryhyna hunlaryň täsiri bilen nähili taryh wakalar bolup geçýär. Olar barada gurrun berin. 395-nji ýylda Rimler bilen hunlaryň arasynda gowy gatnaşyklar bolupdyr. Olar öz aralaryna hatda şertnamalar baglanşypdyrlar. Olar dostlukly aratnaşyk saklapdyrlar. Kümüş, gynän sakda siz berilen sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby şeýle. Ýagny 395-nji ýylda Attila çenli bolan döwrüň aralygynda Rim imperiýasy bilen hunlaryň arasynda dartgynly ýagdaý emele gelipdir. Hunlar Rim imperiýasynyň üstüne çoluş etmegi netijesinde Rim imperiýasy 2, ýagny Gunnowar hem de Gunwatar Rim imperiýasyna bölünýär. Biziň sowalymyzyň jogaby şeýledi. Hormatly parahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhat bäsleşmede gatnaşyjylar biziň menzilimiziň indiki sowalyna jogap bermek üçin intizar size ýüzlenýär. 3-nji sowalnama. Parfiýa paçalaryň häkimiýetini çäklendirýän döwlet edarasy bolup durmy. Olar barada gurrun berin. Parfiýa paçalarynyň döwrüne belli bolşy ýaly Parfiýanyň ähli paçalary adalatly paça bolupdyr. Şol sebäpli elbetde Parfiýa döwleti çäklendirilen döwlet bolan sebäpli olaryň hem diwan ýaly özleriniň ýürüýte çäklendirme goýan dolandyrış edaralary bolupdyr we Parfiýa paçalary elmidama şol diwanyň üstü bilen, ýagny şol dolandyrış edarasynyň üstü bilen islenlik bir babatda ulgamda, ýagny harby ulgamda bolsun, ýa-da salgyt ulgamynda bolsun, halky gözegçilik etmekde elmidama özleriniň ýürüýte çäklendirmeleri bolupdyr. İntizar gynanmalar siz biziň sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby Parfiýa paçasynyň häkimiýeti iki sany maslahat tarapyndan çäklendirilipdir. Urugdaşlar maslahaty hem de akyldarlar we gurrandarlar maslahaty bolupdyr. Maslahatlaryň ikisiň bilelikde senat bolup paçany saýlaýar ekenler. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, ine şunuň bilen parahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhat bäsleşigimiziň birinji mezgili hem tamam boldy. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyşlar, gaderly mehmanlar, biz ikinji ýarym finalymyzyň ikinji menziline tarap ýola rowana bolýar. Biziň ikinji menzilimiziň sowallary Garahanly, Gaznaly, Seljuk türkmen döwletleriniň daşary siýasatyny we diplomasiýasyna bagşlanýar.
Yaxşymyrat sizin paýyňyza düşýär. Sowalnama 17. Yaxşymyrat 17-nji sowalda size häzir video sowal hödürlenir, ekrana seretip bilersiniz. Men Piyig Bayram Durdiýew, Türkmenistanyň prezidentiniň ahalça katçylyk toplumynyň galkynyş millat üstünläki oýlar toparynyň seper ýol wasity Türkmenistanyň halk sanaty. Meniň size berjek sowalym şeýle. Şu gutusyň içindäki ýerleşdirilen zadyň kömegi bilen türkmenler zadyljak galanyň içindäki öz ýaralaryna habar beripdirler. Şeýlem gutusyň içindäki zat Seljuklaryň eýçilik mysany hökmüne çykyş edipdir. Seljuklar öz eýlen ýerlerine şu nysany asyp goýupdyrlar. Bu gutusyň içinde näme bar? Bu soragyň jogabyny men takyk bilmänligim sebäpli çaklamalarma esaslanýan çaklamalarıma laýyklykda men pikirimçe şu gutusyň içinde ýaý bilen peýkam bar. Yaxşymyrada berilen sowalyň dogry jogabyny sany ulgamy üstü bilen ekran arkaly görüp bilersiz. Bu soragyň jogaby atyň naly. Seljuklar atyňnaly bilen toýnanyň arasyna gidlin görnüşde goýulan haty çykynsyz ýagdaýda garşydaşynyň galasyna ýerleşen jansızlaryna ýetiripdirler. Yaxşymyrat ruhdan düşmän biziň indiki menzillerimize beriljek sowallara dogry jogap beresiňiz diýip umyt edýäs. Bäsleşimiz bolsa indiki bäsleşlerimiz bilen dowam edýäs. Biziň indiki sowalymyz Aynur siz üçin niýetlenen. 19-njy sowalnama. Türkmen döwletlerine hökümdarlary, şahzadalary, döwlet işgärlerini ýetişdirýän ýörüýte ataweglik mektepleri bolupdyr. Taryhda şol ataweglik mektepleriniň atawegleriniň hem döwlet döredönligi mälimdir. Sowal şeýle. Siz Türkmen atawegleriniň döreden haýsy döwletlerini bilýärsiňiz? Benim pikirim boýunça şol ataweglik mektebi ilki Seljuklardan öňhem dörep ataweglik sözü özü şol Seljuklar döwletini dören ondan hem bir näçe ýangly zeňiler atawegligi bar, ýangly döwlet derejesini alan Nureddin Zeňe hasaplanýan öz aşdaklygyny alyp. Ondan başga hem il deňizler atawegligi bar, Jandar ogullar atawegligi bar. Aynur biz siziň beren jogabyňyz bilen baglykda Pekimdarlar Geňeşine ýüz tutýar. Pekimdarlar Geňeşi söz sizden. Jogaby kabul edilen. Hükümdarlar Geňeşine gelen kararına laýyklykda siz sowala dogry jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz. Biziň sowalymyzyň takyk we dogry jogaby bolsa, türkmenler özüniň dolandyran döwürlerinde salyrlar, il deňizler, böwürler we zeňiler atawegliklerini döretýärler. Hormatly bätaşyga gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, biz mendilimiziň indiki sowalyna jogap bermek üçin hojamyrat size ýüzlenýäs. 16-njy sowal. Oğuz Handan başlap Türkmen şahlary, sultanlary, taýin eden hökümdarlar barada nähili diplomatik destur ulanıpdyrlar. Bu destur barada Gahrman Arkadamynyň Parahatçylyk sady, dostluk, doganlyk sady adly kitabyna hem ýatlanylýar. Ýöýte şonu öz köşklerini çağırıp onu şo taýinligiň bildirenlerine welaýatyny öňkü ýerine häkim edip belläpdirler ýene-de. Hojamrat siz berilen sowala dogry jogap berip bilmediňiz. Sowalyň dogry jogaby şeýle. Oğuz Handan başlap Türkmen şahlary, sultanlary, taýin eden hökümdarlaryna, Türkmen sultanlaryna boyun egen hökümdarlar taýinlik uşagyny uşanmaly bolupdyrlar. Hojamrat ruhdan düşmenler indiki menzillerimize beriljek sowallara dogry jogap beresiňiz diýip umyt edýäs. Biziň indiki sowalymyza jogap bermek Leyli siziň paýyňyza düşýär. Sowalnama 13. 991-1031-nji ýyllarda dolandyran Bagdad halifa Al-Qadir tarapyndan Sultan Mahmuda Hindistany guran gazawatlary üçin ýokary derejeli sowgat hökmüne näme sowgat berilipdir? Meniň pikirimçe Bagdad halifa Al-Qadir şo Mahmud Gaznaliň Hindistana gadaw eden söwüşlerini şoňa ýokary derejeli şo altyn peýkam bilen ok beripdir. Leyli gynasakda siz berilen sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa 991-1031-nji ýyllarda dolandyran Bagdad halifa Al-Qadir Sultan Mahmuda Hindistany guran gazawat söwüşleri üçin tu sowgat beripdir. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby şeýledi. Biz bolsa size indiki menzillerimize üstünlüklerini ýar bolmagyny arzu edýäris. Biziň mendilimiziň indiki sowalyna jogap bermek üçin Diýana size ýüzlenýäs. 15-nji soraw. 2025-nji ýylda Mahmud Gaznali Amy derýadan geçenni
Onun bilen insanperwer diplomatik gatnaşyklary ýola goýan Garahanlaryň hany kim? Mahmud Gaznaly 2025-nji ýylda Amderýada geçenden soň ol Garahan döwletiniň hökümdary Masud bilen parahatçylyk şertnamasyna gol çeker we diplomatik gatnaşyklary ýola goýar. Diýana ruhdan düşmän siz berilen sowala näme dogry jogap berdiňiz? Sowalyň dogry jogaby 2025-nji ýylda Mahmud Gaznaly Amderýadan geçende onuň bilen insanperwer şeýlerde diplomatik gatnaşyklary ýola goýan Garahanlaryň hany Nasr Yusuf Qadirhan ibn Harun bolupdyr. Hormatly bähteşiň gatnaşylar, gaderly mehmanlar, bizim endilimizde sowalar arkaly dowam edýär. Biziň indik sowalymyz bolsa, kakygeli siz üçin niýetlenen. 10-njy sowalnama. Mahmud Kaşgarlynyň sözlügündäki yumuş sözüniň diplomatiýa bilen nähili ara baglanyşygy bar? Mahmud Kaşgarly şo yumuş sözüni diplomatiýada şo esasan şo parahatçylyk uğruna ara baglanyşyň bardygyny aýtdylar. Kakygeli, gynasakda siz berilen sowala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Mahmud Kaşgarlynyň sözlügündäki yumuş sözü iki hemde ikiden köp adamın arasındaky gatnaşygy, ilçiligi ýüzlenilip aýdylýar. Şol wezipe alynan adama bolsa yumuşçu diýilýär. Şundan uğral perişelere hem yumuşçu diýilip at berilýär. Bizim sowalymyzyň dogry jogaby şeýledi. Biz size innik menzillerimize üstünlükleri arzu edýär. Bizim menzilimiziň innik sowalyna jogap bermek üçin kömüşde ýerlenýäs. 14-nji sowal. 955-nji ýylda Seljuk beg öz urugy hemde ýygyny eýereler bilen bilelikde nire göçüp barýar. 955-nji ýylda Seljuk beg we onuň ýygyny eýerenler bilelikde Jeytun şaharyna göçüp gitýärler. Kümüş ruhdan düşmenler siz berilen sowala näme dogry jogap berdiňiz? 955-nji ýylda Seljuk beg şeýlede öz urugy hemde ýygyny eýereler bilen bilelikde Maveren nahyrda Sirderýanyň aşak akymynaky jent düzlügine göçüp bardylar. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby şeýledi. İkinji menzilimiziň soňky sowalyna intizar siz jogap berersiňiz. Sowalnama 18. Gahrman arkadağımız Ömrümiň Manysy adly kitabyna Bagdad halifligini türkmenleriň goranlygy hakynda aýratyn bilýär. Seljuklar Bagdad halifligini haýsy hereketiň täsirinden halas edýär. Bu hereket barada Gahrman arkadağımız nähili maglumat berýär. Seljuk Türkmen döwletiniň hökümdary bolan Togry beg özüniň dolandyran ýyllaryna Bagdad halifligini musulman dininiň bir görnüşi bolan şaýlaryň basyp aljylykly hereketlerinden goramagy başarýar. İntizar, gynasakda siz berilen sowala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, şol döwürlerde baryp 11-nji asyrda Togrul we Seljuk Türkmen döwletine başçylyk edýän döwründe Bagdad halifligine batynylar ýada bolmasa başgaça atlanýarly büwekler hereketi päsgelçilik törediýärdi. Gahrman arkadağımyzyň Ömrümiň Manysy adly kitabyna belenişine göre batyny akymlar bular Gurhanyň we hadisleriň sırly we başgaça manylarynyň bardygyny öňe sürýän islamyň esas hökümlerini musulmanlaryň düşünürşini başgaça düşünürş berip olaryň dini tutuşlaryny inkar edip ýa-da edenetilik derejesine çenli öte göçen ihtiqat toporlarynyň şeýle hem judagizliň görnüşlerde hereket eden guramalaryň üstü bilen merkezi hökümete garşy gönükdirilen gozalanylaryň başyny çeken dürli görnüşdäki siýasy toporlardyr diýip belän geçilýär. Biz size innik menzillerde üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýär. Hormatly bäteşige gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, ine şunun bilen parahatçylyk ýaş çaparlar atly akyl paýhat bäteşigimiň ikinji menzili hem tamam boldy. Hormatly bäteşige gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, parahatçylyk ýaş çaparlar atly akyl paýhat bäteşigimiň 3-nji menziline hem gelip ýetdik. İkinci yarım final oyunumuzun 3-nji menziliniň sowallary Garahanly, Gaznaly, Seljuk Türkmen döwletleriniň daşary siýasatyna we diplomatiýasyna bagşlanýar. Biz menzilimiziň ikinji sowaly bilen ýaşmarada ýüzlenýär. Sowalnama 25. Şu cümle öňe bu iki şahsiýetiň döwleti dolandyrmak işlerine we özara gatnaşyklaryna juda oňyň hereketleri bilen bir hatarda
ağır pursatlaryň bolup geçendigine seretmezden olaryň ikisi kim ömürleriniň ahyryna çenli yürekleriniň törüne bir-birine bolan syýlaw we hormaty saklap gelipdirler we şeýle halla hem dünýäden ötüpdirler. Tarihçi Almaz Ýazberdiýewiň kitabyndan alınan bu jümlede haýsy hukmdarlar hakda gurrun etýär. Bu iki şahsiyet bir bilen ysnyşykly gatnaşykly bolupdyrlar. Şu gatnaşyklary tarih alimler iki döwre bölünýär. Şu iki şahsiýetiň wepalylyk döwri we wepasyzlyk döwri. Bu iki şahsiýetiň iki döwrüne garamazdan bir-biriniň ýüregini öýkü kiýnan aýryp, bir-birine bolan mehrini gizlinlikde ýüreginiň çünkünde saklapdyrlar. Karahanly, Gaznary, Seljuk döwletleri barada. Ýaxşy Murat, gynasakda siz sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby şeýle. Tarihçi Almaz Ýazberdiýewiň özüniň kitabyna belläp geçilişi ýaly bu iki şahsiýetiň arasynda şol döwürlerde bir-birine hormat goýmak, syýlanşyklyk ýaly belli däpler bularyň arasynda ýola goýulypdyr. Bu iki şahsiýet bularyň biri Seljuk Türkmen döwletiniň soňky hökümdary Sultan Sanjar, beýlekisi bolsa onuň tabiýlygynda bolan Harizmşahlar döwletiniň ilkinji hökümdary Atyş hasaplanýar. Ýaxşy Murat, biz size indiki menzillerimize üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýäris. Bizim menzilimiziň indiki sowalyna jogap bermek üçin Aynur size ýüzenýär. 20-nji sowal. Bahriman arkadagymyz Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabyny belleşi ýaly Gurunç şäherine ýene Nähir şäher diýipdirler. Benim pikirimçe şol Harizm döwletiniň merkezi opýany anyklamakçy bolan. Aynur siz berilen sowala dogry jogap berip bilmediňiz. Sowalymyzyň dogry jogaby Bahriman arkadagymyz Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabyny belleşi ýaly Gurunç şäherine Müň derwedil şäher diýilip atlandyrylypdyr. Ruhdan düşmän indiki sowallarda dogry jogap beresiňizi ümid edýäs. Biz bolsa menzilimizi Hoca Murat bilen dowam edýär. 20-nji sowal. Harizmşah Kutbetdin Muhammed 1118-nji ýylda Sultan Sanjar bilen kimin arasynda alalaşdyrjy hökmüne araçylyk wezipesini ýerine ýetirýär. Şo 1118-nji ýylda Sultan Sanjar bilen şu Karahan hökümdar Arslan Hanyň arasyny şu ýaraşdyrmakda aýrytyn uliş bitiripdir. Hoca Murat siz sowala dogry jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Parahatçylyň ýaş çaparlar atly akıl paýgas bäsleşigi bilen 3-nji menziliniň indiki sowalyna jogap bermek üçin Leyli size ýüzenýär. Sowal 26. Togry wegden başlap, daşary siýasat we diplomatik protokol işlerine seredýän Diwan-y Inşa wal Tugra ýagny döwlet diwanyna haýsy derejäni alan adamlar ýolbaşçylyk edipdir. Mening pikirimçe wezirler. Leyli gynasakda siz berilen sowala dogry jogap berip bilmediňiz. Sowalyň dogry jogaby şeýle. Togry wegden başlap daşary siýasat we diplomatik protokol işlerine seredýän döwlet diwanyna Tuğrayı derejäni alan adamlar ýolbaşçylyk edipdir. Biz bolsa menzilimizi Diana bilen dowam edýär. 22-nji sorak. 1153-nji ýylda Sultan Sanjar balk oğuzlaryna ýesir düşenni arsyz näme edýär? Когда Sultan Sanjar 1153-nji ýylda ýesir düşenni onuň 3 arzuwy bolupdyr. Birinjisi ýesirlikde aradan çykan ýagdaýynda jesediniň öz watanyna getirilmegi, taxta doğanın oğlunun geçirilmezliği. Sultan Sanjar ýesirlikde wagty asyz talançylykly ýürüşler edip halka agyr salgytlar salýardy. Diana, gynasakda siz sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa 1153-nji ýylda Sultan Sanjar balk oğuzlaryna ýesir düşenni ilk bilen atsyz sultany halas etmek üçin Sistan hökümdary Taceddin Abulfazla, Gur hökümdary Alaeddin Hüseyni, Mazendaran häkimi Abulfath Rüstem'e hat ýazyp oğullara garşy birikmegi soraýar. Onuň özü bolsa Sultan Sanjary azat etmek üçin balk oğuzlaryna garşy ýürüýüşe gaýtdy. Munyň netijesinde bolsa ol ýolly goşun çekip gelýärke Haçanna Sultan Sanjar'ın ýesirlikden boşadylanlygyny eşitýär we öz goşuny bilen ýygyna dolanýar. Biziň sowalymyzyň jogaby şeýledi. Biz size indiki menzillerimize üstünlikleri arzu edýäris. Menzilimiziň indiki sowalyna jogap bermek kakageli siziň paýňyza düşýär. 27-nji sowal.
Kahraman arkadağımızın ene taqdim, mukaddeslige taqdimatlı kitabını okuyup başarılıqlılığı bilen tarihe giren denan şahsiyetlerimiz haqda söz açanını Seljuk Türkmenlerinin döwletine haýsy denanın adyny agdaýar. Kahraman arkadağımız ene taqdim mukaddeslige taqdimatlı kitabında Seljuklu döwletimizde Sultan Toğrul'un ayaly Altynjan hatynyň şol Seljuklu döwletinde eden işler barda gyzykly maglumatlar berýär. Kakayel berekallah siz berilen sowala dogry hemde taqet ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip bolduňyz. Hormatly bäsejimiz gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, biz mendirmeli sowallar arkaly dowam edýäris. Biziň indiki sowalymyzda bolsa, kümüş siz jogap berersiňiz. 20-nji sowal. Sultan Sanjar'ın atyda bolan ynamy haýsy wakadan soň has hem artýar. Şol wakany gurrun berin. Soran jogan bilemek. Kümüş gyna sakda siz berilen sowalymyza jogap berip bilmediňiz. Sowalymyzyň jogaby Sultan Sanjar'ın atyda bolan ynamy Haçanna 1130-njy ýylda Sultan Sanjar Maweran ahira Samarkandyň hökümdary Arslan Khan Muhammed ibn Süleymanyň gozalagyny basyp ýatyrmagy ugranyna bolýar. Ol Haçanna Bukhara gelende awa şikara çykan sultana garşy gulamlary we hyzmatkerleri Arslan Khan Muhammediň tawşyrygy bolan dildewş kurap ony öldürjek bolýarlar. Duýdansız ýagdaýda peýda bolan atsyz Sultan Sanjary halas edýär. Hormatly bätleşige gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, indiki sowala jogap bermek üçin intizar söýüzlenýär. 28-nji sowalnama. Seljuklarda gönüden göni duşuşman yaraşyk bagyşmagyň nähili diplomatik destury bolupdyr. Seljuk Türkmen döwleti bilişimiz ýaly türkmenleriň taryhynda bolan iň güýçli başarnykly döwletleriň biri bolupdyr. Beýleki goňşy döwletlerine şol ýaraşyk şertnamasy bolsun istenik haty okýay peýkamyň üssü bilen şol haty oturdup şeýle atyp okýay bilen ýetiripdirler gönden göndü uşman. İntizar berekallah siz berilen sowala dogry hemde takyk jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip bolduňyz. Hormatly bäsejimiz gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, ine şunuň bilen akyl paýhas bäsejimiziň ikinji ýarym finalynyň 3-nji mendili hem tamam boldy. Hormatly bäsejimiz gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, biz akyl paýhas bäsejimiziň ikinji ýarym finalynyň 4-nji mendiline hem gelip ýetdik. 4-nji mendilimiziň sowallary Harizmşalar, Ak goýunly, Gara goýunly, Memluk, Osman Türkmen döwletleriniň daşary siýasatyna we diplomatiýasyna bagşlanýar. Dördüncü mendilimizin ilkinci sowalyna jogap bermek ýaşymyrak siziň paýyňyza düşýär. 34-nji sowal. Orta Asr taryhçysy Ibn Esir Kamil tarih eserini Sultan Celaleddiniň wefatyndan soň ol barada nähili buýsançly jümleleri beýan edýär. Taryhy öz adyny altyn harplar bilen ýazdyran Ibn Esir 1160-1233-nji ýyllar aralygynda ýaşap geçen taryhçy alim Kamil tarih eserini Celaleddin Mengbuberdi barada belläp geçýär. Celaleddin Mengbuberdi Harizmşalar Anuşteginler döwletiniň iň görnükli hökümdary bolmak bilen ol dünýä taryhyna özüniň adyny altyn harplar bilen galdyranyň esas sebäbi Mongollara garşy ilkinji zarba görkezen türkmen hökümdarydyr. Kamil tarih eserinde Celaleddin Mengbuberdi barada onuň adyl güýçli daýaw goňşy döwletler bilen parahaçylykly gatnaşyklar saklayan hökümdar bilen nygtamak bilen onuň ýegeni Seyfettin Kutuz ata Erdaya Türkmeniň ata gawalaryndan gelen nakylyna eýerip Seyfettin Kutuz taryhda ikinji hökümdar bolup durýar Mongollara garşy zarba uran, ýyzna olan söwüşini ýyzna serpikdiren. Ýaşymyrak size berilen sowalyň jogaby bilen baglanşykly biz Pähimdarlar Geňeşine ýüz tutýar. Pähimdarlar Geňeşi söz sizden. Umumy ýagdaýda dogry.
Yani o tayda İbn Esir şeýle bir türkmen serkerdesini wasıplandyrýar. Kän gowy sözler aýdýar, onun musulman serkerdelerinin içinde yeketek bir yeňiş gazanyp bilen serkerde degini onun musulman ýurtlar üçin goro galkany bolandygyny Celaleddin Menguberdi'nin yeňişi ähli musulmanlaryň yeňişi, onun yeňilen ýerinde bolsa musulmanlaryň yeňişindegi hakynda aýdýar. Sen başga maglumatlaryň berenin gözeňinde tutup kabul etsek kanagatlanıp bolar. Hükümdarlar Kengeşinin gelen netijesine göre sizin beren jogabynız kanagatlanary diýilip kabul edildi. Şeýlelikde siz Oğuz Xanyň altyn peýgamberine münasip bolduňuz. Hormatly bäteşimiz atnaşlar, gaderly mehmanlar, biz bolsa menzilimiz sowallar arkaly dowam edýär. Biziň ilk sowalymyz Aynur siz üçin ýetlenir. 30-njy sorag. Bu sowaly video sorag, ýani video şekilli sorag hödürlenir. Sowaly Arapşünas Rahmet Kılıç berýär. Men Rahmet Kılıçew, Dünýä Edebiyat jurnalynyň baş redaktory. Size berjek sowalym şeýle. Memluk Sultany Beýbars döwlet dolanyrmakdaky meşe gadimy türkmen töreçilik desturuny eýeripdir. Miras düşerini ıglan edinine haýsy destury ýerine ýetiripdir. Türkmenler memluk döwletinden töreçilik däwini berjay edip, ýagny şol özüniň okýaýyny berip miraslar diýipdir. Ýazgymyzda töreçilik diýende hem Oğuz Xan atamyzda märi ak keçäň üstüne oturup, olar şol şa diýip wesiýet gidýärler, hem de şa ölenden soň hem onuň şol mirasdary hem wezirler, wekiller hem onu goldajoklyk hakynda ýanyna kasam edýärler. Gelinginde bolsa video şekli arkaly dogry jogap dinläliň. Bu sowalyň jogaby şeýle. Sultan Beýbars entek diýir makaly 1264-nji ýylda ogly Melik As-Seýid Berkani sultan diýip oglan etýär. Sultanlyk desturuna laýyklykda oglun aty minirip, özü atyňjyl owuny çekip öňünden ýöräpdir. Edil şu däwin Selçuklular döwrüne hem dowam edenligi hakynda taryhy maglumatlar bar. Aynur, görüşmek ýaly ýa-ni video şekli hem tomaşa etdiňiz, biz dogry jogap dinledik. Gynnasak da siz sowala näde dogry jogap berdiňiz. Biz size indiki mendillerde sünüklerin ýar bolmagyny arzu edýäris. Hormatly bädeşige gatnaşyjylar, 4-nji meýdelimiziň indiki sowalyna jogap bermek üçin hojam Murat size ýüzlenýäs. 34-nji sowal. Budin Hasan öz köşgünini himayet gören haýsy alymy Istanbuly ilçe iberýär? Budin Hasan Istanbuly ilçe edip şu aluşsyny ýürüten Mehmet Fatihyň ýanyna iberýär. Berekella hocam siz berilen sowaly taqiq hem de dogry jogap berme başardyňyz şeýle hem Oğuz Xanyň altyn peýgamberine münasip bolduňyz. Hormatly mehmanlar, akyl paýgas bäseşigimiz dowam etýär. Menzilimizde indik sowala jogap bermek Leyli siziň paýyňyza düşýär. Sowal 35. 1156-1172-nji ýyllarda dolandyran Xarezmşah atynyň ogly Ilarslan tagta geçmek bilen Xarezm döwletiniň Selçuklardan garaşsyzlygyny resmi taýdan yglan edipdir. Ol öz döwletiniň Selçuklar bilen deň hukukly gatnaşyklara geçmäge meýli digini duýdurupdyr. Şundan soňra Xarezmşahnyň Selçuk köşküne ýollaýan hatlaryny öňkü bende, ýagny tawin diýen sözüň ýerine haýsy söz ulanýardyr. Menin pikirimçe garaşsyz döwletler diýip ulanylýar. Şo bende tawin sözünden soňra Xarezmşahlar garaşsyz bolanyna şo hatlarda garaşsyz döwletler diýip ulanylýar. Leyli biz siziň jogabyňyzy kabul edýäris. Gynnasak da siz berilen sowalymyza näde dogry jogap berdiň? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, haçanna 1156-njy ýylda öz ýarlygyny, ýagny öz başlyklygyny gazanyp könülgen türkmen döwletiniň sultany Ilarslan Selçuklu sultanlarynyň köşküne ýazan hatlaryna öňkü bende, ýagny tawin diýen sözleriniň deregine muhlis, ýagny dost diýen sözi ulanyp başlapdyr. Biziň sowalymyzyň jogaby şeýledi. Biz size indiki menzillerimizde üstünlükleriň ýar bolmagyny arzu edýäris. Menzilimizin indiki sowalyna jogap bermek üçin Diýana Seýürlenýäs. 31-nji sorag. Memluklar döwrüň meşhur taryhçysy Abul Abbas al-Kalkaşandynyň kätiplik ilmyna şowakörleri Şamçyraq atly köp jiltli işiniň kätibiň bilmeli daşary ýurt dilleri bölüminde kätibiň bilmeli diller hakynda nähili maglumatlar getirilýär. Memluk alim Abu Abbas öz kitabyna kätipleriň bir näçe dilleri, ýagny ýaşaýan döwletleriň döwlet dilini, arab we pars diller hökmän bilmeliklerini belleýär.
Berekallah siz berilen sowala doğru cevap vermek başardığınız şeylerinde Oğuz Xan'ın altın peygamına münasip bolunuz. Hormatly bätäşim gatnaşlar, gadyrly mehmanlar, menzilimiz sowallar arkaly dowam etýär. Bizim indiki sowalymyza bolsa kakýly siz jogap berersiňiz. 36-njy sowal. Sultan Sanjar'ın ölümünden sonra özlerini Beyik Seljuk İmperiýasynyň kanunu mirasy şöre hasaplap, Harizmşahlar haýsy reňktäki döwlet baýdagyny kabul edipdirler. Sultan Sanjar ölenden sonra Harizmşahlar döwleti özüniň baýdagyny reňkini şo İslam dinini görkezýän ýaşy reňki özleriniň döwlet baýdagynyň reňki diýip kabul edipdirler. Kakýly gynansak-da siz berilen sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, haçan Sultan Sanjar ýok bolandan soňra Beyik Seljuk İmperiýasynyň kanuny mirasy şöre hökmüne Harizmşahlar döwleti gara reňktäki baýdagy özlerine döwlet baýdagy hökmüne kabul edipdirler. Hormatly bätäşige gatnaşjylar, gadyrly mehmanlar, bizim menzilimiziň indiki sowal üçin kümüş size ýüzlenýär. 37-nji sowal. 1535-nji ýylda Gujarat'ın sultany Bahadur Şah Osman Sultany Süleyman Kanuni'nin ýanyna elçi ýolapdyr. Bu elçiliň maksady we netijesi hakynda gurrun beriň. Süleyman Kanuni Gujarat'y basmak isleýär, şol sebäpli hem Bahadur Şah Süleyman Şah elçi ýollaýar. Kümüşsiz berilen sowala näde dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby Bahadur Şah elçileriň üstü bilen özüniň gowy ýerden Mogollaryň, deňizden bolsa Portugallaryň howp astyna danybildirdir. Bu harby deňiz kömegini bermegini sorapdyr. Netijede Osman döwleti Gujarat'yň sultanyna harby deňiz kömegini beripdir. Biz menzilimiziň soňky sowalyny bilen intizar söýlenýär. 29-njy sowal. 1395-nji ýylda Gara Ýusup kim bilen söwüşýär? Bu söwüşiň taryhy ähmiýeti nämeden ibarat? Bilişimiz ýaly Gara Ýusup Garagoýly Türkmen döwletiniň hökümdarydyr. Gara Ýusup 1395-nji ýylda şol wagtlar özüniň gany bir garyndaşy bolan Akgoýlylar döwleti bilen garyndaş bolsa-da bir-birleriniň arasynda düşmançylykly ýagdaýda söwüşler bolupdyr. Şol wagtlarda Akgoýlylar Temirler döwletine, ýagny Aksak Temirden kömek sorapdyr. Şol sebäpden 1395-nji ýylda Garagoýly hökümdary Gara Ýusup bilen Temirler döwletiniň hökümdary Temir Aksak bilen şol iki döwletiň arasynda söwüş bolýar. Käbir taryhy maglumatlara görä, şol wagt 1395-nji ýylda bolan söwüşde Gara Ýusup özüniň az sanly goşuny bilen Temir Aksak'yň öz goşunynyň bir näçesi köp bolan goşunyny ýeňilşese de war etmegi başarypdyr diýip aýdylýar. Berekeli intizar siz berilen sowalymyza dogry we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýlekem Oğuz Xanyň altyn peýgamyna münasip boldyňyz. Hormatly bätäşige gatnaşjylar, gadyrly mehmanlar, ine şunyň bilen parahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhat bätäşigimiziň 4-nji mezgili hem tamam boldy. Hormatly bätäşimiz gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, biz 5-nji menzilimize hem gelip ýetdik. Däp bolşýaly 5-nji menzilimize gatnaşjak okuwçylarymyzy kesgitlemek üçin pekimdarlar geňeşine uly hormat bilen söz berýär. Şu 4 menzilden soň saýlanmagy başaran okuwçylar bar. Olar göni final tapgyryna geçýärler. Men häzir şolaryň atlaryny aýdyp geçmekçi. Ilki bilen 3 peýkam alan Baýliw Hojamurat. Şeýlede 2 tane okuwçymyz 2 peýkam eýe boldy. Olar Öwedif Ýagşymurat hemde Tagan Niýazowa Intizar. Bular eýem göni final tapgyryna geçýärler. Häzir şol bir peýkam alan okuwçylaryň arasynda 5-nji menzilimizi dowam ederiz. Olar Döwlet Ýarowa Aýnur, Bespalowa Diana hemde Akmuradow Kaka geldi. 5-nji menzilimiz häzir şol okuwçylar bilen dowam ederiz. Hormatly bätäşimiz gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, biz pekimdarlar geňeşiniň gelen kararyny dinledik. Karara laýyklykda häzir 3 sany bätäşige gatnaşyjymyz, ýagny Aýnur, Diana, şeýlekem Kaka geldi öz aralaryna 5-nji menzili dowam ederler.
5-nji menzilde gatnaşyjylaryň arasyndan dogry jogap beren bir okuwçymyz final tapgyryna ýol alar. Hormatly pekimdarlar geňeşiniň agdalary, biz sizden okuwçylarymyz üçin sowal çekip bermeňizi haýyş edýär. İkinci sowal näme? Hadarat teweşünde Sultan Sancaryň we atynyň ýanyna özleriniň köşk şahylary bolupdyr. Olaryň atlaryny aýdyň we bolan wakany gurrun beriň. Sultan Sancar 1147-nji ýylda Hadaratda 3-nji edep görüş edende Sultan Sancaryň ýanynda şahyr Enver bolýar. Ýani Sultan Sancar Enver'e şol şahyra goşk ýalman buyurýar. Şeýdip Enver'e goşk ýalyp ýani galanyň içine okýaý bilen atýarlar. Ýani galanyň içindäki adamlar bu habary asly ýeterende aslyň köş şahyry Restetdin Watyr hem Sultan Sancara jogap berýände öz goşkyny ýalyp, şo bir-birlerine garşy öz goşklaryny beýan etdiler. Berekella Kahirli, siz menzilimiziň sowalyna dol we dürs ýagdaýda jogap bermek başardyňyz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Ene şunun bilen bäsleşimiziň netijelerini yglan etmek üçin häkimdarlar geňeşine uly hormat bilen söz berýär. Hormatly adamlar, ine şoň paragatçylygyň ýaş çaparlary akyl paýhat bäsleşiniň ikinji ýarym finalyň oýuny boýunça Türkmen diplomatiýasy paragatçylyk döredijiligi we adalatly siýasatyň nusxaty tema boýunça geçirildi. Ýeňçiler Baýly Hojamrat, Öwedow Ýaşymrat, Akmurad Kakygelli, Taýanyýaz we Intizar. Olar final tapgyryna gatnaşmagyna hukuk kazandylar. Şuňa mümkinçilikleri ýaş ýa mektepde okýaka, olar diplomatiýanyň täýerlerini öwrenmek üçin mektep okuwçylarymyza berýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, jany sag bolsun. İşleri emlam üstünlükli olsun. Bedewe atlanan Batyr Oğuzlaryň gollaryny arşa galyp parlansyn. Oğuzlaryň ýazan kanun kitaby geçmişden geljege şöhratdyr şandyr. İlk ony Gön kitaba yazdılar. Son yazdılar sünnelep tap altına. Ulamalar alım açıp bu işi yaydılar cem kılıp Oğuz halkına. Şu kanunu uytun bir tanra uyyan. Şu divanı uytun üçok hem bozok. Şu mukaddes kitap küllü Oğuz'u daşını cemletin, Oğuz Han olup. Oğuz nesihatı ehit namadır, leviz namadır bi kalbına koyulan. Ba adat, ba kanun, adalatlılık, Oğuz'un nesline halallık buyurur. İlk gönnün, son altından sahavi, tamam tüköl eylediler. Tabi. Nişan oňan jemdir oğullaryň parlap tuğunna. Her birine yeňişleriň görki bar, altın bakarlaryň roýun uğruna.
Kulli oğuz başın eger öňünne. Tuğu üçün fer goýar batır hem gerçek. Tuğu bilen yaşar gadymy oğuz. Şunu unutmasın. Şuun hem gelecek. Gelin hazır bolsa, Ýeňişlerimizin gatnaşmagyna türkmen diplomatiýasynyň taryhynyň nişanyny öwrilen Oğuz Xanyň altyn ýaýyny we peýkamyny galdyrmak desturyny geçirelim. Hormatly bäýteşige gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, biziň bugünkü ikinji ýarym final oýnumyzda gatnaşan ýaş çaparlarymyza Gahrman Arkadamyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitaplary peşgeş berildi. Odalan hem türkmen halky kitap okumaga, kitap öwrenmäge, uly sarpy, uly hormat goýan halk hökmünde tanalýar. Gahrman Arkadamyň Türkmeniň döwletlik ýörelge atly kitabyna hem belli türkmen alymy Zamakşary ilm pikirlenmekdir diýipdir. Orta asyryň alim zatlarynyň biri Fahrettin Errazi başga iş bilen meşgul bolýan wagtynda da kitap okapdyr. Öýünden medrese barýança hem kitap okapdyr. Ol wagtynyň agla we bölegini kitap okumaga sarp edipdir. Şeýle alimlaryň ihlasy bilen türkmen topragyny, filosofiýany, astronomiýany, matematikany, lukmançylygy, binagarlygy, geografiýany we beýleki ilimler özdeşdirmegiň berk dünýäde kemale gelipdir. Ilim bilime pähimli ýaşamaga bolan söýgi ata-babalarymyzyň zannyny ornapdyr. Şu ýerde türkmen akyllary Magtumly Pragynyň kitap okan gullar magnadan doktor diýen sözlerini hem ýatlasak ýerlikli bolar diýip Gahrman Arkadamy jaýdar bellek geçýär. Şeýlekem bugünkü bäýteşigimizde gatnaşan okuwçylarymyza Sarayan Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan taýýarlanan şeýlekem Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Magtumly adynaky Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalary Institutunyň taýýarlamagyna Seljuklar nesil şaharlygynyň taryhy atly kitaby sowgat berilýär. Bu kitap Umadettin Muhammed Isfahany'nin yazan kitabı hesaplanýar. Bu alim öz döwrüne Seljuklar döwletiniň nesil şaharlyklary barada özüniň gymmatly maglumatlaryny galdyrýar. Bu eser Türkmenistan Ilmlar Akademiýasynyň Magtumly adynaky Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalary Institutu tarapyndan Angliýadan getirilen golýazmanyň esasyna arab dilinden türkmen diline terjime edildi. Şeýlekem kitabyň içinde Seljuklu sultanlary barada bu döwürde alınıp baralan içeri we daşary siýasatyň manysy, şeýlekem medeni uğurda alınıp baralan hyzmatdaşlyk barada hem maglumatlar getirilendir. Hormatly bäýteşigimizde gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, bäýteşigimiziň şu ýerine akyl paýhas bäýteşigimizi gurnamaga ýakyndan ýardam beren himayetkarlarymyza hususan Türkmenistanyň Magtumly adynaky ýaşlar ugurmasynyň merkezi geňeşine, Türkmenistanyň telewizsiýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetine, Türkmenistanyň Milli Ýaý Atyjylyk Federasiýasyna, Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalary Institutuna, Türkmen Haly Döwlet Birleşigine, Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesine, Aydyn Gijeler Hojalyk Jemgyýetine, Awadan Haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine, Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýetine, Günnäger Şöhlesin Nusga Haryt nişanly Milli Önümler Hojalyk Jemgyýetine, Aydyn Ugur Hojalyk Jemgyýetine, şeýlekem ekologik taýdan arasy we Bergkraft kagazy önümlerini öňürýän 7 dogan hususy kärhanasyna özümiziň hoşarlygymyzy bildirýär. Şu pursatdan peýdalan türkmen halkyny awadan, asuda, bagtyar durmuşda ýaşamaga, bizi ýaşlary bolsa okumaga, öwrenmäge, taryhymyz bilen içkin gyzyklanmaga döwlet berýän ähli mümkinçilikler üçin Gahrman Arkadamyza, Arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman Arkadamyzyň, Arkadagly serdarymyzyň, hormatly prezidentimyzyň jany sag, ömrü uzak, il ýurt bäkbetli, umum adamzat ähmiýetli başlanýyşlary elmidama rowajlyklara wetsensin. Gepleşik alyp bardylar. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyk institutunyň Halkara gatnaşyk fakultetiniň 3-nji ýyl talebi Kuwat Mämedow. Şeýlekem Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunyň Halkara jurnalistika fakultetiniň 2-nji ýyl talebi Gyýtça Attaýewa.